Näme o atmandan kaçdın mı? Yok lan. Yerden bolsa ayağın aşağını seredip görerler de hov. Bağışlan. Bir yerin ağırdan adeldin. Yok lan. Ağırdan yerime yok. Yine yüreğim topuğuma kaçaydı eden. İp kolaydı öldüyen. Kayda ayarıyor. O şeyle oldu. Hey, gitmeseniz lan o. Taşına iç yavruların doğruk mu, bağır mı, koylet mi, derroğuzu mu, hazır öğrenetim var. Derroğu atıp beyen lüle mi, kebap mı, kızıl varlık. Git lan. Yıldızan, oğlum, institutu kutordun, injiniyer olup işlep yordun. Tenden duşlan bir eyyem öylü işikli oldular. Yıldızan, beydip ketirlin edip görmesene. Bestirinni, çen ollu. 25 yaşap öğlenmen yörsen, bir kim matröydörler. Daydacan, öylünecek vaatımı özüm aydarım. Yıldızan, 50 gepten belli gep. Ya sen şuun planen kabarın dersin. Yoksa da bizim saylan gıydımıza öğlenmeli olsun. Ya sen utunyan olay mı? Evet ağam, öğlenip önümden ayrıl ho. Yoksa da gedeği bana ver. Gülen olma, ecem qarrap var ya, haçan öyün işlerini ödetip görmeli. Kim qarrap var yamışın? Hüseyin cağız. Yıldızan, mergen daimın piri alacak kıydı var. Üyedem lukmançılıkta o kapıyor. Sultan daimın kıydı var. Elinden dür dökülüyor. Ediyen işleri bağları bağlaya. Ecemin çıkanının kıydı. Vay ay alacak da. Üyedem molim. Ağır kim şeydip yigdin razılığın alıyor? Yıldızan, sen hurma daydanı dinlesene. İne, terip, ayırsanız lan. Hayla ver. İne, bağay suğrot keş. Komşuymadın neydi? İne bağay da olsa, Lukman. Yıldızan, men komşumun gül yağlığıydı va. Gül ruhtan nağı yüdesse odun. İyice ünlü diyen o kap yatır. Öğren ılımlığıyız. Ağay, üyedin üyed olmam yeterlik. Vay, bir ikalım neyeme gerek? Yıldızan, o seher kakımın kıydını gördün ha. Edil sen tayin daşın. Ece, dayda. Mana Taylan kıydığının suğrotunu getirin. Hurma daydan ben vururlanım. Sen şunu bizden saparını ötme. Yegenciğim, kaçmak var daha fikirem etme. Tuğuleme, ne bir maşal eken ha? Tuğuleme. Tanışa hella. Men adım Yıldız. Senin adın näme? Belki sana kakamın adını aytmalar. Yo, men neme diyecek bolýan? Nere de koýaňyz? A belki sana telefon berýän gerekdir. Ay, neme de tanışaýyn diýdim da. Onuň şu var. Kıyıv, neyme bananı paçavlı niye yemin? Oh. Kudret. Tüs bir-birlerine münasip yaşlar. Ya yaşlığın yadına düşeydi mi?
Oğuzhan, berik gel. Ha. Bardım. Selamun aleyküm. Salam. Hova bildin mi? Bildim. Bar eken. Bar. Hava? Ödüm söyşen gıydı bar. Ödüm oğudanca. Oynat Taşları buyra. Dişleri zoğur ak. Ödüm şar karaca. Niye görmüyor? Oy, sana niye burada on yanına abbaqçı? Niye? Kime yumuş buyuruyor? Dur, aylar ilse, dur. Şu yedek çıppak geçen maydan bar. Hava. Ödüm söyşen bar. Hava. Seri oyli. Aydı ver. İnçe villi. Ödüm oğudanca. Şeyli oğudanca. Oy, Anana, aylar ilse. Belki Huday yalanım olsa çın olsun. Kulların gıydımdanım oğudun. Gülnarın gıydı. Gelece düşün, gülnarın gıydı. Ona çoramat bilmem. Ne ettin ay? Owo. Uy, gelece hunnaca bağlacak ama hunnaca oğlacak. Oy diyecek. Alacak gelinimizin. Vay. Owo. Men kime anıp görünüy seni? Şu da pırçılmaydayım. Çınıngam gerek gel, yalanıngam. Dur, ayvece dur. Nime ayak çektiğin lan. Salam hakkı. Uy bağışlan. Tanışığınızın öyrüp durun. Tanışlığın yalanır. Dahi. He yalan eкен. Allah meni oğudanca. Salam güzel bey. Anha yine de doğuştuk. Karaşıp çıktır ondurun. Sendine men gara ullayan mı ya başka da bir yerde işleyen mi? He? Değil bağda dişleyen. Kemakal. Şeyle mi? Akı durayda. Adın aydayda. Adın aytacak gel lan akı. Adım aytsam günüme koyacak mı? Humay bolya mı? Güzel bolya mı he? Bağışlan. Egerçin görmendim, bağışlan. Oğlum, 25 yaşap baryan. Ecen kakan nice yıl beri karışıp gör. Oğlumuz ulanıp toy tutar. Birden beğenersi. Menem gelinime buysan ötüm böyle. Aktık tüyütüm böyle. Ece, seni hemen kulağımdan varratacak. Dıyın şunu kolayla verse. Yaydan duran olayan mene hali. Tüy, Ha, senin bir zat diyeydi onu. neme diyeyim elmişim ben o. Neme oğlumu meçhelep geçirecek mi? Öylene söylensin. Mana neme sol? Ece, sen oğuz öýerjäň, çynyňmy? Oçunum. Ece, sen plan daimyn gyýyny alyp berjek, plan ýegenimiň gyýyny alyp berjek, plan çykanynyň gyýyny alyp berjek diýip sen oğuz öýlendirip bilmersiň. Sen akitde gyýylar gorkoz, oğudan bolsa bay öýlenere. Sen men uloğlum bolsaň bolmaýarmy? Ey, Şepe. Sen aşık bolan ýygyň şol gyýdan oğudan mı? Ey. Onu bir söz bilen beýan eder ýaly, hoş eter. Ady näme? Kakanyň anlamaýdaýmy? He? Öýnem görkedeýinmi? He? Telefon belgisini mi vereyinmi? Ha, şey.
Barhan şu yerden qaraň saýla. Sen meni qowjak bolýarmy? Häzir şo jaga yerden men küýürüm geler. Melegim geler. Vah, peridadım geler men. Men ömrümde hüýrem görmäni melegem. Göräýinli. Qadagan. Göräýin. Aşyk bolsun. Ay, qara sumak bolmak sen näme der karay? Paýsyrklar aýdamda gitsene. Eye görünme aşyk bolar ýaly. Menne akmakmy? Ey, ol sen akylyňy aparyp akmak etmejek bolsa, ondan bir hüýür bolmy? Melek bolmy? Ha? Bar, uğra. Ha, düşündüm. Gün bollydy o tarda. Ha? Düşündüm. Bar onu ahir akyl aýyl sana. Ne bildim. Sen aşyk bolan eýdiň, garantiýaly bir zatdyr. İýle görkezler ýaly işaret däldir. Berdiler işlep koy. Görün okma, küçtü. Alo, Awwa, Öwe. dinleýän. Aýdy berim. Öwe Murat Altewicz. Gysga işiň bolmasa, men ýanyma gel, mehman bar. Yaxşymysyňyz? Yaxşı. Owa başlyk näme bolduk? Ine tanış bolun. Öwe Murat Altewicz, biziň bölüm injenerimiz. Gaty owy. Men Gülçehre Baýjaýewa. Tanadyňyzmy? Şeýlemi? Ýadyjy. Ha, ýadyjy diýseňizle, men siziň gaty kän kitabynda okudum. Hemme hem diňe söýügi bar edy, gaty o. Öwe Murat Altewicz, siz häzir ýaş ýazyjy şahyrlary kagdy öndürýän toplumymyzyň işleýişi bilen tanışdyr. Bar beriň onu, toplum bilen tanışyň. Ýörüň. Öğrenmetler. Sağ olun. Bar onda başlyk. Ýörüň. Ýörüm. Salam. Öwel Murat Altewicz, Kağıt toplumyň injenieri. Ine bular bolsa geljekki şahyrlarymyz, ýazyjylarymyz. Tuğrama. Ýagny bular biziň gazetimiziň edebiýat birleşmesiniň iň görelli agdalary bolup durýarlar. Öwel Altewicz. Onma ýene bir edek salam. Salam. Gaymak ayağı turan gıydın elini iňneti çünse, aşıklığın alamaty diýer. Aşk olaydım bakalım. Ağay, sen bu yerde kim aşık bolup otursun? Yok Leyci. Ağay gatakıllıca bolgun. Men aýlar ýegeni ýyl söz berenlerin. Aýlar ýegen? Kim ol? Sen o zatlar we işiň bolmasyn, ine öýüne gelin bolup bararsyň, ondan tanarsyň. Men olonka gelin bolup barman eçe. Uy, o näme üçin? Men diňe öýse ýenme bararyn. Ağay, düdüwlüje bol. Men ora söz berdim. Gül ýaly yer. Oğlan amanla näme? Gülem bolsa, balam bolsa geregi yok. Men diňe öýse ýenme barar neçe? Uy, görüberer sony. Ağam, nire var ýagdaý? Qurban naýymlara. Sen näme gitjekkämi? Baý, bu Qurban naýymlara barýan diýsene. Ağam,
Berke. Seni Qurban ayymyň gyzyna görkezmäge, Qurban ayymyň gyzyna sag görkezmäge alyp barýarlar. Ece bir nira var ya tay? Vay, kurban ayınları diye aytmadın mı? Ece sen men değerletecek. Azdarhamdır we, akıllısamdır we. Salam hakkı. Sen yine de gadarıp men yolumda durma. Dağı men nädeýin ýüregimi erkim etmedi. Şu bolşuňa sen üýediň utanaň okmy? Wah, utanýan ýöne seni görmesen ölüp barýana. Vay! Ayır ağam, ayır. Ini näme garaja gözüň görenokmy? Ağam sen näme deňiç mi kaptanlykka ýörer? Seyl bagdy. Mercedes'in asrak sürerler. Görenokmy sen meni kakdyň. Ayta sen men kakdyň. Ay, pat arabaň aňyrda sürsene. Onna senem aňyrrakda deňiç ol. Egens, han bärik gel. Oh, ýürýärmi? Owo. Häzir men şoň bilen gürleşen morun. Şo ýet haýt awtobuda münse seni münne nirde ýaşaýan, haýt ýerde ýaşaýan, haýt şaýda ýaşaýany bil bolýarmy? Kakanyň adyny bileýinmi? Ýok, hozy. Alo? Barýan ece. Howa. Durolwada durun. Bolýar. Dolaman, halom aleyk. Ha, waleyküm esselam. Omzan sağlık. Ya, şey az. Ay, şu ölümü. Ha, görüne wa? Ay, bärdele. Ha. Peten goýuber, awtobusyň häli gitdi. Ha, şeylemi? Vay, Hanydyr? koyver. Ağaň sana meni iýdarla diýdi. Yok yok, ay canın näme, men seni izarlamok. Yalan sözleme, men görüp Yok, bilýärmi? yok. Sen ağaňa aýt. İzime düşüp maskara edip görmesin meni. Söýýän çyn bolsa iýersin ejesini. Men adym Gülçehre, kaka mamanaga polkovnik, ejem Bibijan ödümdem şu jaýda ýaşaýat. Düşündiňmi sen? Salam aleykum ağam. Oho, oho. Wa aleykümesselam. Wa aleykümesselam. Hawa, näme hyzmat? Ağam size şu an taqiq salagyny aýdyp beräň. Häzir, häzir. Häzir. Oho. Jay. Zay. 68 bollumy? Ağam siziň adyňyz näme? Adymy? Owa. Ay maňa habi. Berdi kelim diýýärler. Owa. Bir dostlaryma berdi saňam diýýär. Diýişler nemerek? Ha? Ha. Ağam, Owa. ay janyňyz näme? Men kaka meradama killip bilmer nahry. Bir hilrak bolýarlay. Hay köpe yoğul diýse, muň diýýärne seret,
Boğuca tere, men kelleriyim ağam diye. Kelmin, kelmi, tere. Yöne menin familyam Kelif. Oy yoksa da köşeğim. Sen bana aytsana, şu jayın takik salgı sana neme gerek boldy? Sır, gizlin sır. Gizlin sır? Owo. He. Ağam, siz bana öğrenil kömek ettiniz. Taňaryl kazan. Bileyal kazan. Sağ olun onu. Bolya, sağ ol. Ay! Şilli yapan getirdi pışvağın alt gitov. Ne ettin aymını? Bolya, sağ ol. Geçiver, git. Gerek gel. Minnecek bolsaň, näme saklaýan? Muňa görede men sulur ýaly gowy habar nädip sen warak maşynyňdaky deýin ha? Hay pikkan berdi. Hey dur. Ağa mümkünmü? Mün. Altağa, näme gözleýäňiz? Şu at kellemi garjastyrmasana, o zaman tapmany tür gözleýän zadymy. Uy, belki men de kömek ederim. Men tap bererim size. Sen maňa azar bermeseň, ullukan kömek etdiň şol. Uy, bu ýigit asla siziň oğluňyzmy? Ha, o meň oğlum. O näme üçin siz maňa aýtmadyňyz? Sen muny tanıýanmy? Ha, o tanaýan. Nerden tanıýan ony? Owadan gyýyz bolsaň, ýigitleň özleri gelip tanyş berýärler-de. Ýok, akylly. Sen muny tanamaga hakyň ýok. Ýaňy 1 ýyl boldy. Türkiýeden okudyň eli 7 ýyl okap. Ondan sen nerden tanıýan ony? Altağa. Siz bilen oğluňyzy uklat ýörsiňiz. Biz siziň oğluňyz Ömerjan bilen mektep ýyllaryndan bäri tanyş. Hakyky. Bolýa gaýlar, sag bolun. Sag bolun, Altağa. Oğluňyza da salam aýdyň. Bolýarmy? Bolýa, sag bolun gaýlar. Vay o näde aýdyň? Gurt mu tilki? Men haçan tilki bolup durun, gurt. Senden tamamam şeyledi. Yürünno, baralı. Nire? Sevdan verkeni var ya. So yerde islen tigrin sayla, menden sana soğut bolsun. Ne diýäňe ýewil kaka? Onunla men sana motorlu tigir alıp bereyin beyen şan. Men motor tigir näme deýin? Ay onu bir zat diýdi, haw dilin gepdese oly alıp bereyin. Oho, aýlara jamam gelýär. Men häzir aýlara jama uşlaýyn. Dur. Özüm çıgaydarım. Yine häzir esesan. Nece? Şu salga varsan tüýütseň diýen gyýdyň var esesan. Golcu başkala. Ola! Ödürüm detsine gidesesan. Gurt bolup gelesesan. Vay muňa wara geyinip bäder tallanyp berenip çykdy deň ana şonu. Vay. Gelinler. Uğradım. Vay! Tova, ağaýdy sağçylyga var ýamyň ýa, öwüň ere çykmagy var ýamyň. Kim ýolma şeýle çykýar? Bu edeşim düýünden bolanok. Tova, sen gudaçylyga var ýamyň ýa moda görkezmäge. Şeýle bir gudaçylyga gitdi. Hali halkama aşırdyňyz. Ýörüň özüňiz geyinlerin. Bolýa. O ýör. Vay, men başgaça giyinjekdim. Ola bir hili. Bulýany. Ana durun diýen men size. Besediňiz şu oýnuňyz diýen men. Kim oyun edýärmisin? Beýle döwletli işte oyun edip bolmaz. Siz oýnatmaýan bolsaňyz, şu Gülçekre diýeniň oýnatýany men bilýän. Näme? Sen o Gülçekran nereden tanıyan? Tanıyan? Onu da ne tanımak? O kız bizim dövletli maşgalarımızı manasip kız değil sol. O ne il maşgalamışsın? Hilçik. Bir edep. Kalanı bilenmok. Sen yanında iýdil adam mamı näme? Inha aýlara da iki kagaz gürlese, ivlit, melgun, garantka diýäňe. Alty, döwletli işe garşy bolup durmasana. Bir edep ýene beýleki, oň bilen biziň işimiz ýok. Öwelsen söýüp durany. Ýaşlaň söýgüsine garşy bolup durmasana. Näme diýseňiz şu Gülçekre diýilen şu öýe gelmegini garşy men.
yegirim ki. Yürü koy. İlk ödün başlay. Koysana. İyidin ödümü yetirer. Bolya dedim-le. Salam elik. Bağışlan aman idi mi? Kim aman? Aman ağa. Polkovnik aman ağın öýümşi. Yok, bu men öýüm. Biz polkovnik aman ağın öýünü de bir janiyen ayal olmaly Gülçekre dem gıydy. Düşürmedin beni. Polkovnik aman ağa. Bir janiyen ayaly Gülçekre dem gıydy. Yok, siz yanlışdınız. Derde amanatlı yok. Bağışlan. Bor bağışlan. İnişte. Vay. Kaynar yetişir. Ay. Salam elik. Salam. Gelin. Bağışlan. Biz aman ağanın gözlü yas bolin salgıyımız yalgız düşeptir edyen. Aman ağa. Aman. Allah. Häzir. Aman. He, şaman duruşu. Haydaman diýdiňiz? Aytdym ha polkovnik aman ni. He, şol amanla eddiledi. Tüz yigidin güldürübi. Yörüyti toy tutup, beýemçelip ýörmeli yigit durol. Şodur şo. Gülçekre atly gıydy gözlek gelip. Gülçekre birin gıydymyz bilen. Bire jok goýa. Uy haýs gatdy ýaşaýar. İkinci gatyň 4-nji otogunda ýaşaýar. Taňır ýalkadyn. Bile ýalkadyn. Geliller. Yöne ol. Oğlu ayalı üçütüp denize gitti. Vay hiçle. Bir de on kıyıdan bolsa bolya. Vah on kıydı yok da. Gelirler. Siz hay zamanı Vay gözleyin. aytdym ha polkovnik aman. Gelirler. Polkovnik bolanda var ha. Polisiyanın polkovniki deyip bar. Yangın söndürücüğün polkovniki deyip bar. Lukmaların polkovniki deyip bar. Haysi polkovnik. Bak Gülçekre deyip yetişen uvadanca kıyız olmalı. Sizin diyen bir yerdeki amanınızın kıyınansak da hiç yetişen kıyı yok. Düşündünüz mü? Vay doğun. Gülçekre deyip gıydı gözleýär. Gülçekre bizim gıydymyzdan bile jok goýa. Vah Gülçekre adet sallar yağıtlar dronomoza şeyle kıydı yok. O ne hil yok? Yok da. O ne el yokmuşsun? Vay. Yok da gelirler. Aman ağanın Gülçekre atlı kıydı yok. Men şu jayın 15-nji katından ta yerde mine çelli belet. Çağa çoğularını da belet hemmez. Uy çağalı. Uy gelirler. Vah huşum uğursun. Gelirler. Gelirler. Duruverin. Birazcık ayak çekiverin. Akıl elde huş gider deyilen ne? Siz var ha, çay görüyorsunuz mi? Ana şu jayda aman ağa deyip bir koca polkovnik ýaşaýar. Ödem aktıklı, çoğuluklu, yuğuluklu. Giden bir ova. Siz kıyın görmeğinde şu jaya barıp görün. Belki şu taydan taparsınız. Bolya mı? Bolya. Geçin. Oy Allah'tan düğede Biriniz ağalamada buğday getirdiler. Vay görsene ki neyim işlep görsün. Dursana bir Adı ne mi? Oğul Şirin can şu jayda ýaşaýar. Şu jayda Gülçekre dik gıydy ýaşaýarmy?
Ay yok bu jayda gül şöhratlyk edi ýaşanok. Hani kozu pikirlensene. Vay oň üçin pikirlenmek näme gerek? Bu jayda ýaşaýanyň ählisini tanaýany. Vay, indi näme sepdi? Dayza. Gülçehre diýen gyz bara ýokyrda ýaşaýar. Vay sen dilcandan aýlan. Hawa. Ýerde diňin bilýän. Hawa. Görkedi bilýän. Ýürün. Bara göýdüňiz öýleýin, aýlanaýyn seni. Hani görkedi ýaşaýan ýerlerini. Inha. Şiirde ýaşaýarlarmy? Mekana kem put bereýin. Baranda gülüm oýnaber. Akyllyca balajyk. Bolsa da tapdyk. Salam. Gurgunca oturan. Şükür Hudaýa. Siziň gül çöhratlygy idiňiz barmy? Hawa. Men ogluma barjagy deýinler. Häzir. Alo. Ýewizjan, oglum senmi? Tapdyk. Ýewizjan, gül çöhrat tapdyk Ýewizjan. Hawa. Yer paýyň menden. Ejem jandan aýlanay. Ey çiçuş, gel bäri. Gelnejen olýan, gelnejen. Ine Gülçehrejan. Inna bol beripdir. Ejem jan gelipdir. Ejengden başga oýnamagy adam tapmadyňmy? Hey Behriwan ejeňem şeýdip maskara dämek bolmaýdy. Vay bizi iýle çykarýar etmedi. Ne mulla ejim? Polkovnigim ýok, Gülçehre de ýok. Goýsana goýup. Ojan, sen bize ýalňyş talgy beren bolaymy? Biz Gülçehreňi tapmadyk biýijanam. Yo, siz jaýyny ýalňyşan bolaymaň. Şol owadan mermer jaýa bardyňyz Bir ýerde owadan jaý bolsa, täze talynan bina bolsa baryny aýlap çykdyk. Ine sen bilen ýalňyş salygyň. Gap kaka barmaksyz galypdym. Hany gelinler. Geçin düşöwe. Geçin oturun. Gülçehre tapılmadık bolsa bähwitdir şol gelinler. Palaw ýeriň. Men siz üçin ýürüýde palawla oturna. Geçin hany. Gyýyp tapylmasa bähwidi bolmy? Ya edinjek gelini Gülçehre bolsa entek bay tomaşa görürsiňiz. Geçin hany. Geç. Men diýen gyzyma öýlenmeseň, dagy dubary ejetdimi maňa, düşündiňmi? Bolýala ejem jan. Men diýenim bolandyr. Ey Sherlock Holmes. Sene pekke kenin. Munyňam pakka. Salam aleykum dayda. Salam. Dayda öňün siziň ornuňyzda berdi kelip dilen nowaçydymy? Hawa öňün ol nowaçydy. Bugun olsa men nowaçy. Hudaýa şükür. Şa köşk ýal jaý berdiler. İçinden çykman işler ýal işem berdiler. Toýl jaý boldun. Dayda siziň adam eňiniň ady berdi. Berdi saňam diýerler ýöne men berdijan diýen. Öz kaka. Anha şu kalam bilen şu kağıda berdagy öz eli bilen ýazyp berdi. Sağ olun. Sağ olun dayda. Sağ olun. Hay dostum. Sen şeytan ýa-da duşupsyň öýdän. O sen it oýnanya oýnapdyra. Kaka. Gulagyna şeytan ne verme. Ogy näme diýsen o kakam söýýä. Otursan ay. Sen söýün nämedigini nerden bilýän? On soňam. Barda da günäkar sen. Bulon mujar edipsiň. Beýde welin. Kuş kelle diýerler. Ya. Aýyr näme etdiň molly? Näme üçin men beýle masgar etdiň?
Sen meni ejemin kakamın yanına yüzü kara ettin sen. Näme mazhar edenmişim men? İyileş karıyala etmedin. Ana öwedin kudaçuluğuna gidilşi alyp gurrun ederler. Näme? Diňe sen mazhar etmenimi? Men sensiz yaşap bilemok, bil aşk Şeýlemi? sevdasına Işıň aly kendir ýigit. Işıň ýoly kendir ýigit. Entek näme görýän? Şehre? Gece olur kimler? Olurum karnaşımın mı? Kurban daim ayar bilen gıyri. Bak sen buğra. Şoları kudoçuluğa gidecek bolamda. Yok gerek gel. Gitsen şu salga git deyip. Yok bir gıydın salgısını verdin bana. Hanay, Kurban daimin gıydının näme kem yeri var? Gülýal maşgal ece, kemi yok. Oğu gülýalygy. Ay diýsen agdy var, gün diýsen gözü var. Wagşy sen ket çalyň bolmadyk bolsa, oğuy törümizde gelin bolup oturmaly. Ay Ýewetjan, oğlum tur hany tur. Ejen sen bilen oýun etdi. Ejen degişdi oğlum. Olar bilen guda bolan men sen ejen. Çynyň meje. Ola. Hey, olar ýalygy elden gidirip bol. Eje. Eşimcan. Kutlu olsun toyumuz. 30 yıllığımız mı? 30 yıllığımız. Kudaşılığımız kutlu olsun. Sen kim balam? Sen kim? Mehriban adamlar, mihmanlar. Bir ayal adamsynyň ýanyna gelip, kakasy, ertir biziň ýaşaşyp ýörüme laýyk 30 ýyl bolýar bolyn. Şu işkde koyunlan bir gün toyayırlı ya. Ey yaşaşıp yürüne ikimiz görün. Berde koyunun näme günahı var diye. Günahlı mı günahsız mı bir an selcerceğim malıp durman. Aylar hani ikimize herimiz bir gün toyayınır. Aylar hanın yakın karınlaşları, hostarları. Yekece men dinlesinler. Men Aylar han bilen 30 yıl ver gün sıptırman yaşapıyorum. Ödem koksuz kalmagalsız. Men bir çıdamlılığım için, men bir yedermenliğim için on hostarları bana hükman ullukan hala serpa yapmalı. Toy bir kokudadı adamlar. Bu toyda hemme doğun karınlaş, dost, yar, yakın hostarları yığınanyalar. Bolmasa son kıyaslar kim daisi, kim yegeni, kim doğun oğlunu son vaka bileceğim de bilir. Son üçinem toy olup dursun adamlar. Salam. Salam. Bir asıl karnışı mı kiniye? Ay parça sen derdin mi? Sen aylar egen özlep ber bar ayyanı. Bolýa ece. Ay parça? Sen adın Gülşehre değil miydin eme? Ay parça. Tüyt ödüňe ýaraşyp duran adyň bar eken. Şeýlemi?